barada Türkmenistandan bir habar geldi akylym. Men size reska aýdaýyn diýjegim bolsa kino görüp otyrdym. Serediň. Daşaram bedre bilen guýulýan ýaly-la. Mana. Hile bu gün bir ýerlerik gider diýip planlaýardyk. Çykmaly wajy. Bu gün nirä çykjak? Iti ursaň keteginden çykmaý bu. Häzir neme edeli? Näme şa Netflixden bir kino açaly. Menem-ä iýip-içip bolup bir saçymy guradaýyn, Netflixdenem bir kino açaly lanym. Oturyp, ha? Öýde oturamok. Öýde oturyp göreli. Çig alma. Çigit ýokmy? Alaly-da wajy. Alaly-da onda. Almasak bolmaýa-da wajy. Pembe ýa birini çitläp birini. Pembe näme edýär? O kino bar. Hawa. Şony ýaz. Birini çitläp birini zyňýar. Birini çitläp birini atyp gep edýär. Gezeli. Her gün Saçymy ýuwmana kyn göremok, ýöne guratmak hemme gyzam şon ýalylar, men ýaly diýip pikir edýän. Saçyňy guratmak hiç zulum ýalakda, ynanyň maňa. Iň kyn görýän işim. Meselem meň saçym gaty erbet gür. Hani gür bolmasy bir tarapdan gowy, ine ýöne guratmaly tarapy bolanda-da erbet. Meselem ine saçymy häzir guratmasam Indi kikirleýänçä şu örlügine gelip gezip bilýän sebäbi galyň saçym. Soňky saçymy men hökman iki-üç günden ýuwýan. Aslynda iň saglyklysy şo bilmeýänler bolsa günde ýuwulanok saç. Lýuboý doktordan sorap bilersiňiz. Netflixda gowja kino bar bilýänleriňiz bar bolsa aýdaýyň akylyň manýakski kinolar däl ýöne aradaky gören kinomam gaty kän sorapsyňyz näme kino näme kino diýip aýtmaýan şo kinony näme etseňizem sebäbi bara gowy kino däldi şo birhilik Allajan hiç kimiň başyna bermesin. Ýaşalan bir ki neme ekeni olam. Ujytlymy diýip sorapsyňyz-a öňräk. Däl, ýaşalan bir hekaýadan oýarlanmyş bir kino eken. Boş beriň o kinony. Siz maňa täze gowja bilýän kinolaryňyz barmy ne täzeräk. Ujytly däl ýöne men ujytly kinonam görsem onuň gije tuwalede birini tozuryp gidýän şon ýaly Gorkak nemem bar. Şonuň üçin bilýänleriňiz bar bolsa gowja kino aýtmagyňyzy sizden haýyşt edýän. Bu gün dynç günüm öýde boljak kino görüp. Bu gara gara kofe. Gara kofeň gara tagamyny şeýle bir gowy görýän, şeýle bir gowy görýän-dä, hä. Bir hili ajam däl, süýjem däl. Bir hili üýtgeşjek tagamy bar. Hakyky meň Neme-de, meň tagamym ýalak-da, gaty gowy tagamy bar şu kofäň, nesip bolsa bir aýyň agzyna çykar. Ine. Şeýle üýtgeşik tagamy bar. Nesip bolsa çyksyn hemmejaňyz içersiňiz. Ine, bu günki menýumyzda belki podliwalja belki etdik. Aýmelegem boldy. Homuň ýüzjagazyny podliwalja belki edip iýeli diýdik şu gün. Nesip bolsa. Bajyjygym bilen. Nesip edende niýet bar. Munam düýn maňa Roza getirip berdi. Gaýada ýok, gopuzda ýok. Nirden çykdy bul düýe çal. Ondan soň zat ýagly çörek. Hawa. Rozamy getirdi? Hawa. Menem aňyrdan gelendir diýip. Ýok, Roza getirdi. Muny aýagyma ýapyşaýşyny. Öýle. Näme? Imkan ýokmy? Katlibaly gowy aýda. Ine gytjam. Alana. Ha. Oý, çöpüňden wajy. Çöpüňden wajja. Çöpi ýakyp ýandyrdy. Ha? Akmakmy sen Jemile? Devlet hastanesi. Pat. Özel hastane. Tamam artık bu kadar yeter. Ay. Oldu be. Bir zat aýdaýynmy gyzym? Sen wara Hudaý bar. Ene, bir ekzamine zada girseň, bar munda iňňe ýok, iňňe barmy diýipsiň, iňňe ýok-la, plastmas ujuny aýyrdyk. Sen ekzamine zada girseň, artistlikden wara, göni geçip gidýäň-ow. Sen meni geçirdiň gyzym. Indem birden gülündi. Kellesinden şöwkelenip başladyň-da. Ogul! Öýe düşen ýyllarym. Evet, ýapymjylara duýular. Birden aga rezki gülüp bilýär. Aý, men gorkunç. Türkmenistandan bir habar geldi akylym. Men size rezki aýdaýyn, gijäm bolsa kino görüp otyrdym. Aý, aý, melek. Bir minut geçmäň. Ahmet teşekkür ederim. Şu spreýler gurbanlyga çenli şo bahada. Gurbanlykdan soň gurbanlyk gutarar welin o bahadan aýyrýas. Habaryňyz bolsun. Soň 200 manat edýär. Ýok özüni. Sabunsyz. Şumat sabun bilen bile 150 manatdan akylym. Şonuň üçin ha Takla gyzym, alyň garaz aldyryň, birlerine habar beriň, aýdyň. Meluş saklaman dur gyzym şeýleräk tut. Şeýle iýsem gowy. Ene. Nähili gyzym iýsi? Gowy. Bet gerek iýsi. Bir hil bara ennam janyňyza sepýäňiz, adamçalaňyz gitme 150 manat kaka alyň soň aýtdy, aýtmady diýme. Şunýalak skidka edýäs-ä, hä, skidka edýäs, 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 ondan käwagt habar berýän, aýdýan, aýdýan, ondan köpüňiz neme edýäňiz. Meňzeş geýindik baýdym ikimiz bu gün. Hä? Ýok, aýjyklar meňki seňki leoparly. Hä. Ondan soň habar berýäs, ondan siz köpüňiz eşitmän galýaňyz, soňam gynanýaňyz, bize aýdaýmaly-la, eýdäýmeli-le, beýdäýmeli-le. Ýene şuň on-onki gün wagty bar. Aldyňyz, aldyňyz. Bolmasa näme etjek, 200 manatdan alyp, şuny 150 manatka alyň. 861 83 83 87 864 60 98 88 iki ýerdenem alyp bilersiňiz. Kristal magazynda, Änewdäki bütin Kristal magazynda, sowgatlar dükanynda, Jygyllykda, Haýratda, Çopanda, lýuboý marketleriň hemmesine, Maryda parfümeriýa, Aýjemal parfümeriýadan alyp bilýäňiz. Lýuboý ýerden arkaýyn alyp bilýäňiz şol bir bahadan alyň aldyryň ýa-da akkaunt goýan şoňa girip alyň. Kremem ýadyňyza düşýän bolsa 150 manatdandy. Soň galýa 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 diýdim ynanmadyňyz 150 manada galdyrdyk. We 200 manada galdyrdyk. Şoň üçin şuňam diňe ýöközi asýetini 200 manatdan satylmalydy. Şu wagt ýöne sabun bilen bize täze harydymyz bolany üçin 150 manada goýduk ikisini. Şoň ýoködi 110 mandamy näme düşdi wele şoň üçin gepiň gysga ýeri. Serediň soň bara boldy bolmady alaýjakdym gürrüň bolmady. Çynym bilen gaty üýtgeşik bir. Hä öwdüň öwdüň diýersiňiz almagyňyz üçin. Gerek gurbanlykda bu bahadan aýyrýandyr. Gerek aýdýandyryn akylym. Gurbanlykda bu bahadan aýyrýan getirýejik çykaraly. Bu bahadan aýyrýandyr. Ondan soň gynanma. Gynanma akylym. Şonuň üçin 200 manat, 150 manatka ikisi bile arkaýyn alyň.